Maňa diýýärler, näme agam köp reklama edýän adyň gurluşyk harytlary zat diýýärler, hä. Üns beriň şoňa, 2,5 ýyl mundan remonta girendir, şondan soň gyşky iş köpelendir. Hawa. Sen isleýän remontyňy reklama bilen alyp çykaýmasaň, alyp çykyp bolanok. O-da gowy zadam, gowy baha. Ondan üçden birini berip, birinem reklama bilen gürleşýän-de. Şu günem men eýýäm 4-5 ýyllyk gurluşykdaky dostum Elwan boýaglaryna geldim. Bir gowy aksiýa goýduk diýdi. Öň edilmedik diýdi-de. Hany göreli. Oo! Sen bärde. Sag bolarsyň. Ýagşy günler ýagşylyk getirsin diýýär. Ýagşy günde geldiň ýagşym tüweleme. Ine aksiýaň üstüne geldiň-de. Elwanda-da. Tanşaly ilki. Adam meň kärdeşim. Gurluşyk işgäri dälmi? Hawa, Ha, hoja näle? Şükür, şükür. Armyda. Gowy, gowy. Şu wagt sen bäriň reklamasyny ýöredýäňmi? Ýok, reklamada işleýän. Işleýäň, ha? Obedde bärde, agşamam toýda. Alyp barjy. Hawa. Haýsy gyzykly? Aý, ikisem gyzykly. Bu-da sungat bilen bagly-da. Bu has gyzyklydyr, ha? Hawa. Ýöne aýdaý, ýüzüň gyzarýan zat däldir. Ýok, ýok. Ha? Nomer ajy. Gowy zat satsaň hiç haçan hem. Sen ýaly nomer ajy. Ýa! Hawa, ine, gel. Ýok, gowy, men akja bar dünýäde bet brend o. Hawa, hawa. Marşal alyberseň ol bezegiň. Bu-da öz brendimiz, Elwan. Hawa, Elwan. Şu adam akja. Şu Marşalyň bar, oguljyk ýalakçy Elwan. Hawa. Dogrumy? Hawa. Sen logolaryny seret. Şu meňzeşräk özem şeýle ýa ikisi bir adam ýöredinsoňmy? Nädip düşündireýin sen şu ikisi neme halypa şägirt ýaly görýän mysal üçin şu Elwan şu şägirt bu-da halypasy ýaly-da. Hawa ine şu wagt biz dursa halypa diýsem öte geçdigim bolanok-da. Bolanok-da. Ýok halypa diýäýme. Bolanok. Näme üçin? Bolanok. Halypa-da. Bolanok Menden öň diýä. başladyň asyl olara. Bolanok. Bolanok öte geçdigim bolanok diýýän. Jana sag bolma. Başyň Öyle diýýär, ýalar halypa mı reklamşik zat. Işde bar. Sag bol. Işde bar. Halal işde. Ha. Hawa. Şul adam saňa ynandymy mahabatyny? Sen şony razy edip, şoňa haýyr getir. Boldy. Reklamşik bolmaga maksat däldir dost. Dogry. Eger sen baryp reklama edip bilersiň, ýöne sen haýyr getirip bilýäňmi, getirip bilýäňok, ana onda-da sorag bar. Düşündirelimi? Elwan boýaglar bilen 5 ýyl işleşip ýörüs. Hawa. Başga näme? Rysgalyň Indi sen näme diýip çykardy, brat? Gün aksiýa aýtjak bolan, näme aksiýa aýtjak bolan? Ine aksiýamyz bar şu wagt. Mukaddes Remezanyň hormatyna. Hawa. Marşaldan, Elwandan tapawudy ýok. Boýag alýaň, ha. Bir bedresi mugt. Nä, mysal üçin näçe almaly? 5 bedre. Hä, 1 2 3 4 5 bedre alsaň bir bedre. Ýörite taýynlap goýduk ine 5 bedre. 10 bedre alsaň? 10 bedre 2. 15 bedre alsalar 3 400 mugt edip bilýäňmi? Eý, indi maslahatlaşmaly-da. Geläýiň, maslahatlaşjak diýip, eýläk-beýläk çekeleseler, ýazyň maňa. Hawa, bir bedräni bular bermese özüm bererin. Ýöne bular hem jomart adamlar. Ýöri. Esasam şuny görkezeýin-de, bitonaslar. Öňem bir özüňem bir zat etdiň-ä. Men etdim-ä muny reklama, ýene etjekmi? Ha. Şpaklýowkadan öň hökman çalmaly. Hökman. Treşina, ýaňky jaýryk, zat, şo zatlaryňy ýitirip berýär. Özi nähili diýsemkäm, ornaşýar-da, ýelmeşýär. Hawa, hawa. Aşgazanyň maloksy ýalyk-da. Maloks bilýäňmi aşgazany? Hawa, hawa. Ha? Içýäň-ä, ýarany bitirýär. Hawa, ýarany bitirýär. Ýüzüni zat edýär. Arassarak geçip gidýär. Şeýlemi? Hawa. Beh. Sen Elwan boýagda näçe wagt bäri işleýäň? Aý, bir iki ýarym ýyl bäri. Oýo. Hawa, döredilen bäri. Näçe wagt bäri gatnaşýaň diýemok. Işde men seni içinde birinji gezek görýän. Ýok, men başga ýerlerde-de toçkalar bar, olarda durýan-da. Onda sen aýdymyny öwrendiňmi Elwan boýaga girende bir aýdym öwredýändiler. Hawa, hawa. Seň aýdan aýdymyň, studiýada. Şol aýdymyň hakyky eýesi kimdigini bilýäňmi? Sen. Ýok. Ýok, öňem bar ol aýdym bilýäňmi ýöne? Ýok. Ýok, bir barýan indi. Şol aýdymy aýdýan-a. Başga bir bagşy aýtsa-da, maňa seredýärler. Ha, aýdymy ogurlapdyrlar diýip. Ýok, ogurlapdyr diýenok-da. Bir goşgujyk bilen. Bir goşgy bilen. Bir goşgy bilen, hawa. Meň öz ýazarlygym goşgujyk bolýar. Bolýar. Durmuşda çuň kämillige ýetmäne müň gezek ýeňilip, ýeňen bolmaly. Şu sataşsaň-da badak atýan bet päle ýene öňe tarap eňen bolmaly. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Sag bol, sag bol. Seň üçin we muşdaklaň üçin. Sag bol. Rabotaýym. Gowy zat o ýöne ýaňkylaý. Ynany hakyky men mebeldir öýtdüm o başda. Tapawudy ýok ýöne bahasy 10 esse arzan-da. Hä ofis remont edeňde-de ofisiň sen öýüň ýaly edeňok-a. Dogry dälmi? Hemme mysal öz kabinetiňe etseň galan ýerleri mysal üçin girilýän otag, girilmeýän otag. Beh, gaty gowy edipdirler. 350-den gowrak önümimiz bar diýýär. Olar her birini men görkezip görkezip reklama et. Mümkin däl o üç reklamada. Ine indi geldik ine. Şu mebel ugurlaryna hem işleýäňiz siz. Şuny näme despem bi ýa-da Ýok, peneplast. Ha? Peneplast bolup gitýär. Pres edilen görnüşi. Galypdan pres Jan jigim, şu peneplast şu. Peneplast, peneplast. Agyr abi. Agyr agyr pres edilip göçülen görnüşi MDS-e derek gelen materiala hiç hili söz ýok. MDS-den esasy tapawudy baha. Onsoň biram çyglylyga çydaýar. Biram gaty hawa. Eý şu wagt şu seret. Şu wagt şu nädip ynandyrjak şu seret maňa seret. Men bilýän muňa o plastmasdan hem bar. Hawa hawa. Ýukajyk. Ýöne ol däl bi. Ol peneplast. Hawa, pulsos ediň beýlekiler çykyrt edip içine ýa-da Beh. Ýüzem çyzylanok, gowy zat. Eý, bir ýöne bir döwüljek han ýeňsden tut hä, durun. Beh. Bu görnüşde indi muňa reňk hem berip bolýar. Muňa kraska da alýar, emulsiýa da alýar. Ýüzüne reňk hem berip bolýar. Bahasam gaty amatly. MDS. Birinji şuny tapan kim bizde? Ak künji özi tapdy. Ýok, bilýän Türkmenistanyň içinde şuny birinji öndüren kim? Birinji çykaran ak künji. Eý, malades eý. Ak künjem onda öz işinde edil akyş tapar ýaly birinji döredenlerden bolýar-da, ha? Hawa. Soň ýöredibermeli-la, beýlekilerem alyp. Beh, mana eý. Indi muňa isleýän şekilini hem goýup berýäňmi? Hawa, goýup berýäs. Hawa, ýylanyň derisi bar ýaly etjek. Edip bilýäňmi şony? Hawa, edip bolýar görnüşem. Adamlar, MDF-den etseň oňa ýetesi zat ýok. O gowy, söz ýok. Ýöne MDF-den hem gowy agaçlar bar. Hakyky hakyky hozuň agajy, ol bul agaç olaram bar. Ýöne bu zat owadanlyk üçin goýulýar. Dogry däl, muň üstünde ýöräňogam sen. Degeňogam. Hawa. Ýöne şu hemäje eliňe alýaň agramy bar. Hem original zadyň hemişe bir agramyny duýjak bolýarsyň, sagat alamyzda-da, köwüş alamyzda-da näme agramjygyny duýjak bolýarsyň, şony göterip gelmeli ýogsa biz ýeňil bolsa o ýalak-da aslynda. Şu-da şu wagt şeýle seredýäň-ä. Edil ine mebeliň kraskalaryny kesip bolýar, ýöne näçe etse amatly. Onnoňam myhman gelende Ine köp zat biz edemeze öýde remont edýäs-ä. Şonda belli bir 40 prosent öz rahatlygyna seretse, 60 prosent geljek adamlary haýran galdyrjak bolýar. Şeýdip kösenýär. Et şol Ondan hem şo myhmanlar bilen görüşüp bilmän şol öňki eden bergini ýapjak bolan ylgap ýörsün-dä. Sag bol. Näçe manat bahasy? Bahasy 35 manat 50 teňňe. Şuny häzir agaçdan etjek bolsaň bolman 300 manat 200 manada gider. MDF. MDF-iň bir buçuk Indi seret indi 10 esse arzan. Abrazes. Hawa, hawa, hawa. Ha, ne bir de görnüş diýýäňmi? Hawa, edilen görnüşi. Ha, töp pol geçirýäň. Hawa. Şu wagt meň öýümde töp pol edilen bolsa şu aşagyna ulanylandyr ha. Ulanylandyr, ulanylandyr. Beh. Suwda edilen töp poluňky ha? Ýa toňky däl ha? Edip toba goýsaň hem bolýar. Bolýar. Bolýar, bolýar. Beh. Bu zatlaram bar. Hemme nokadymyzda barmy şey? Bu hemme nokadymyzda da bar. Soňra münýä zadymyzda bar. Öh! E, gaçsa-da döwülýän däldir. Ha? Gaçsa-da döwülýän däldir. Göni gaçdy da Göni gaçdy. Şeýle gapdalyň açan bolsa bilemok. Ne esasan münýä zadymyzda şitil guty bolup gitýär. Ýumurtga goýulýar, ha? Ýok. Pomidor şitil, her hili şitil. Ýurdumyzda önümçilik kän-ä şu wagt. Hawa. Ýyladyşhanalar kän, şolaryň şitilini zadyny goýmak üçin. O maktoşkalar kesip goýýarlar-a bir wagt. E, onýa zat gerek däl, şundan birjigini alýaň. Hawa, näçe şitil bar salýaňmy? Näçe şitiliň barsa sal. Beh, ak künji. Ak künji. Ine adamlar Ak Tamdaky nokadynda hawa. Gelseňiz habarlaşmaly ine şu akkaunt doly maglumatlar berýär. Toýda görşeli. Bolam. Daway, oňuna bol, bagtly bol. Sag bol. Bagtly ýaşa. Daway. Seret. Seret. Ýagşy şowda şu gurluş gidip dur, öýüme gidip dur, Şamelek pawilýony gidip dur. Indi şu hemmesini Ak gaýadan üpjün edip otyrdym harytlaryny. Indi Ak gaýaň öz içinde-de gurluşyk goýduk. Nesip bolsa, gelýän myhmanlarymyz üçin ine şuny ýaly açyk kuhnýaly, ine iki etaž şu taýdan kafe edýäris. Gelýän myhman arkaýyn söwda edende pikirlenip, hawa, zat saýlanda ine nesip bolsa, hawa, harytlarymyzam nirden alaly diýip üýşüp maslahat etdik. Hawa, netijede biz ýene-de Ak gaýany saýladyk. Birinji gatly bolýar, ikinji gatly bolýar. Karaçi, şu aktýorçylyga, onuňam şu toýa i şon ýalam mahabata düşünişim ýaly çalaja indi gurluşyga-da düşünip ugradym-da. Nämesine düşünýän edil nokat-nokat düşünemok-da, ýöne nädip çaltrak alyp çykyp bolýar. Şoňa düşünip ugradym. Ýöne öz öýüm galdy.